16 mayda Belarusyň Brest şäherindäki derýanyň kenarynda türkmenstanly studentin 2 aýlyk bäbeginiň jesedi tapyldy. Bu barada Belarusyň Içeri işler ministrliginiň Brest regiony boýunça müdirligi we Belarus media serişdeleri habar berýärler. Belarusyň Derňew komitetiniň Brest regiony boýunça müdirliginiň resmi wekili Dmitri Ivanyuk'un ONT neşrine beren maglumatyna görä, şäheriň kanun goraýjy organlaryna 10 mayda 28 ýaşyndaky aýalyň täze doglan gyz bäbegi bilen şäheriň birinji saglyk öýünden goýberlendik we şondan bäri onuň gyzynyň ýerleşýän ýeriniň nämälimdigi barada maglumat gowuşýar. С учетом пояснений женщины, следственно-оперативной группой был осмотрен участок водоема и прилегающей береговой линии. Aýalyň beren maglumatlaryny nazara alyp operativ Topor howdanyň çäginde we oňa ýanaşyp duran kenarda gözlöw derňew işlerini geçirdi. Polisiýa işgärleri gyz bäbegiň jesedini tapdylar diýip Belarus resmisi Dmitri Ivanyuk aýtdy. Belarusyň ONT neşriniň 16 maýda beren maglumatyna görä şäheriň merkezindäki Muhavit stewitinde ýorgony dolanan görnüşinde tapylan bäbegiň bedeninde onuň gynamalar zerarly aradan çykandygy barada alamatlar ýok ýaly bolup görünýär. Belarusyň Içeri işler ministrliginiň Brest regiony boýunça müdirliginiň 16 maýda ýaýradan maglumatynda Agdalyan türkmen raýatynyň 1990-njy ýylda doglandygy we Brestiň döwlet uniwersitetleriniň birinde bilim alýandygy aýdylýar. Maglumatda bäbegiň wagtyndan 17 martda doglandygy we onuň saglyk gözegçiliginde saklanandygy hem bellenilýär. Saglyk öýüniň lukmany bäbegi görmäge baranda olary kwartirada tapyp bilmeýär. Şondan soňra Belarus häkimetleri bäbegiň we aýalyň ýerleşýän ýerini kesitlemek boýunça gözlük işlerini geçirýär. Ayal polisiýa işgärlerine bäbegiň ýitendigi barada dürli bulaşyk jogaplary berdi. Soňra bäbegiň betbagçylygyň netijesinde aradan çykandygyny aýtdy we munyň jogapkärçiliginden gorkup, onu derýanyň kenarynda goýup gaýdandygyny ýöne anyk nire goýanynyň ýadyna düşmeýändigini bellidi. Häzirki wagt çaganyň jesedi saglyk ekspertizasyna berildi. Onuň netijesine görä çaganyň ölümine nämäniň sebäp bolandygy anyklanar diýilip, Belarusyň Içeri işler ministrliginiň Brest regiony boýunça müdirliginiň maglumatynda bellenilýär. Belarusyň ONT neşriniň habaryna görä, häzirki wagt bäbegiň ejesi polisiýanyň gözegçiliginde saklanyp, oňa garşy adam öldürmek boýunça jenaýat işi gozuldy. Belarus türkmenstanly ýaşlaryň ýokary bilim almak üçin köp barýan esasy ýurtlarynyň biridir. Geçen ýylyň awgust aýynda Belarusyň bilim ministrligi daşary ýurtly studentleriň arasynda türkmenstanlaryň santaýdan birinji ýerde durýandygyny ma'lum etdi. Belarusyň resmi statistikasyna görä, 2017-2018 okuw ýylynda bu ýurdun ýokary jaýlarynda 7911 sany Türkmenistanyň raýaty bilim alypdyr. Soňky ýyllarda Belarus media serişdelerinde türkmenstanly studentler bilen bagly dürli habarlar peýda bolýar. Şu ýylyň 21 martynda Belarusyň Gomel şäherinde 19 ýaşly türkmenstanly studentin kreyine alyp ýaşaýan jaýynyň eýesini pyçaklandygy barada Gomel Today neşri habar beripdi. Neşriň Gomeliň Derňew komitetine salgylanyp beren maglumatyna görä, türkmen studenti zenany talamak maksady bilen hüjüm edipdir we onuň sumkasyny alypdyr. Daşary ýurtlarda şol sanda Belarusda bilim alýan türkmen studentleriniň ençemesi Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde türkmen banklary tarapyndan berilen plastik kartlar bilen bagly bökdönçlükler sebäpli özleriniň mali kynçylyklary başdan geçirýändiklerini we şu sebäpli käbir türkmenstanlaryň bir kanunçylyklary baş goşýandygyny gurrun beripdi. Türkmen häkimetleri Belarusda okuyan türkmen studentleri barada çykan habarlar hakynda kommentari bilen çykyş etmän gelýärler. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Belarusdaky ilçihanasy bilen telefon arkaly habarlaşmak synanşyklary hem häzirlikçe netije bermeýär.